Bismillahirrahmanirrahim. Tabiinleriň biri aýtýar, tabiin diýip kim aýtýar? Sahaba pygamber gören adam aýtýar. Tabiin sahabany gören adam aýtýar. Pygamber görmändir, sahabalar görüpdir. Şol näme diýýär? Men pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryndan 30 neferi gördüm diýýär. Ýagny men şolary dirikä gördüm. Hemmesi özleriniň wujudynda munafyklyk barmyka diýip gorkardylar diýýär. Hudaýa, näme diýýär bi? Ýagny Resulullah bilen hemrekap bolup urşupdyrlar. Bir namazy kaza bolmadyk adam. Watan terk edipdirler. Jan berdiler oglan uşaklaryň janlaryny. Onda-da özlerinde munafyk sypatmyka diýip gorkuda bolardy diýýär. Hiç biri biz Jebraýyl ýanak we Mikaýyl ýanak imanymyz kamyldy diýip aýdyp bilmeýär diýýär. Biz musulman doganlar her bir habardar bolmalydyr. Bir gün Hezreti Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň ýanyna bir daýaw kişi, tagat ybadatda daýaw kişi, bir är kişi ýanyna barýar. Eý Ymam Rabbani diýýär. Özünden razy adam waganda dogry aýtmak haky bar. Men 20 ýyl bäri bilýän diýýär, sol tarapymdaky perişde maňa günä ýazanok diýýär. Subhanallah, ne gazap özüne ynanma. Eý musulman doganlar. Ýagny 20 ýyl bäri, 20 ýyl bäri sol tarapdaky perişde kefagat günä ýazýar, maňa günä ýazanok diýýär. Galamy gurydy, defter ýapyk boldy mydam diýýär. Emma Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh onuň jogabynda näme diýýär? Öňçä kän aglaýar. Kän eňreýär, zary tezerrük etýär. Berekella saňa diýýär. Merhaba saňa, aferin saňa diýýär. Ymam Rabbani ýene ondan daýaw takwalykda. Bir näme jogap berse o musulman doganlar. Bir näçe ýyl bäri sag tarapdaky ýazmaýar diýen bolsa gowy. Ýok, on jüre däl, ola beý diýenok. Ymam Rabbani näme diýýär? Men enemden dogup diýýär. Sag tarapymdaky perişde özüme sogap ýazanyny bilemok diýýär. Subhanallah. Musulman doganlar, Hudaýdan şunjüre gorkuda bolmalydyr, habardar bolmalydyr. Şu sahabalaryň haly şu forum bolsa, şular özleriniň gowy emellerinden şunjüre batyl bolmaklygyndan gorkýan bolsa, eý musulman doganlar, biziň halymyz näjüre bolar? Sahabalar şeý diýdi. Ymam Rabbani şeý diýdi, gel biz özümizi galbyra salaýlyň. Aýa biz, olar şonjüre tagat-ybadat edip gorkýardylar. Şonjüre tagat-ybadat edip gorkýardylar. Hatda ki Esrafil diýen perişde, Esrafil diýen perişde 600 ganaty bar diýýär. Birje ganatyny ýazanda küllen ýedi gat asmanyň ýeriň ýüzüni tutýar diýýär. Şol Hudaý tebarek we taalaň huzuryna baranda mukellef-de däl ýogsa, şehwet-de ýok, kyýamatda azap-da berilmek gorkusy ýok. Hudaý tebarek we taalaň huzuryna baranda bir serçe ýanak kiçelýärmişdik. Serçe ýanak kiçelýärmişdik. 600 ganatdan birje ganaty iki dünýäni tutýarmyşdyk. Biz musulman doganlar biz hyýabana sygman gezip bir entek iş edenligimiz derekli. Biz halymyz näjüre bolmaly? Ol sahabalar ki Allahu tebarek we taala onuň hakynda näme diýdi? Estaizu billah. Laqad radiyallahu anillezine yubayi'unaka tahtaş-şecereti fa'alima ma fi kulubihim fe'anzala s-sekinete aleyhim ve asabahum fethan qariba diýdi. Öz rezaýetini ýedi gat asmandan elan etýär. Men razy boldum o sahabalar ýeke Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem melek. Men ýa Resulullah sen yzyňda bar diýip beýet etdiler diýýär. Men razy boldum diýýär. Şo sahabalar özüniň munafyk bolamaklygyndan gorkýarmyşdyklar. Hatda ki ol sahabalar ki biziň eger imanymyz, dinimiz kabul boljak bolsa, şol şolaň imanlary ölçegdi. Ýani şolaň imanlary mähetdi biziň imanymyz kabul boljak bolsa. Ýani biziň imanymyz kabul boljak bolsa, biziň imanymyz şolaňky ýanak bolmalydy. Çünki Allahu tebarek we taala özi elan etdi, Estaidu billah. Fe in amenu bimisli ma amantum fekad ihtedew. Fe in amenu bimisli ma amantum bihi fekad ihtedew. Eý ashablam diýe. Sizden gelýän soňra adamlar diýe. Tä kyýamete çenli siziň imanyňyz ýanyk. Eger imany bolsa şol hidaýat tapar, şol dogry ýola düşer. We in tewellew fe innema hum fi şikak diýe. Eger olar ýok, siziň imanyňyz ýanyk imanlary bolmasa olar gumradyr diýe. Şonca bolup duran sahabalar musulman olar şunca aglap geçdiler. Hudaý tebarek we taaladan gorkup, indi geleýliň biziň halymyz näjür bolmaly? Bizler göýä entek işidemizde jennete eýe bolup-da, zamanatnamamyz elimize beren ýanak bolmaly däldir. Habardar bolaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.